Mara vilayetinin gallaçy daýhanlarynyň durmuşyndaky iň bir gyzgalaňly döwür bolan buğday oraguna başlanma münasibetli ilk bilen vilayet häkimligine ýürüýte maslahat geçirildi. Maslahatda ýetişdirilen bereketli buğday hasylyny gysga möhletde ýetkisiz ýygnap watan harmanyna tapşyrmak boýunça öňde duran möhüm hemem gaýry goýulmasy wezipeler giňden aralyp maslahatlaşyldy. Däwra gatnaşanlar Mara vilayet taryhy we ülkäni öwrenş muzeýine gezilen jetdiler. Gadymy Merf döwlet taryhy meden gorukanasynyň çägindäki taryhy we arhitektura ýadygary däwra gatnaşanyň kalbynda halkymyzyň 5000 ýyllyk şöhratly taryhyna bolan buýsançy artdyrdy. Soňra maslahatda gatnaşanlar vilayet derejesinde gally uruguna girişilýän ýer bolan Mary etrawynyň zarpça daýhan birleşiginiň gallaly meýdanlaryna bardylar. Bu ýerde buğday uruguna badylga berildi. Ey Allah'ım, Pehim paygas ummany magtum olup Prağı ýylynyň bu mukaddes sähetligini arkadagly gahrman Hacı Serdarymyzyň galla oraguna başlamaga beren ak patasyndan ruhlanyp galla oraguna girişýän Mary vilayetimiziň zähmetseýär daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup Dawud peýgamber howandar bolup Allah Taalanyň bereketi bilen ýetişdirilen guşgursak ak buğday dänelerini isriýtsiz ýynap galla borçnamalarymyzy uly üstünlük we awra bilen ýerine ýetirmekligi ählimize müýesser eyle, ilimize asuda, ýurdumyza parahat, ýyllarymyza bereketli, saçaklarymyzy arsgally döwletleyle. Ey Allah'ım, berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe bereketli toprağymyzda ýaşaýan her bir türkmeniň ýolunyň aýdyň, geljeginiň bagtly, maksatlarynyň murat bolmagyny özüň müýesser eyle. Goý dünýä dursun. Ösüşler ýolu bilen owu hojalygymyzy barha özgördýän arkadagly gahrman Hacı Serdarymyz dursun. Goý dünýä dursun. Gujur gaýratly, merdana, zähmetseýär türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun. Jan watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Çäçiňize bereket, gahrman arkadagly. Çäçiňize bereket, arkadagly gahrman Serdarymyz. Çäçiňize bereket edermen gallaçy bawa daýhan. Bu ýerde däwra gatnaşanlar şatlyk şowkuny bilen kuwatly hemem ýokary öňürjükli däne orju kampaniýalary herekete girdilip, buğday oragyny gurumçylykly girişildi. Döwletimiziň iň iri gallaçylyk sebitleriniň biri bolan Mara vilayetynyň gallaçylary geçen ýylyň goýdunda 170 000 hektar meýdany buğdaýyň vilayet toprak hemem howa şertlerinde ýokary hasyl berýän kesellere durnukly sortlaryny ekip, Pehim paýhas ummany magtymly Prağı ýylynda agykinlere agrotehnikanyň talaplaryna laýyk puğta ilmi esasy bir kemsiz ýyda edip bol hemem betkenli ak buğday hasylyny ösdürip ýetişdirdiler. Şu ýylyň galla urugyna Mary owy hyzmat önümçilik birleşiginiň vilayetyň etraplaryna tehnika hyzmat ediş kärhanalarynyň däne orju kampaniýalarynyň ýeterlik mukdary giýjeginiň dowamyny bökdönşüzi işlediler. Vilayetde şu mewsümde ýygym tehnikalaryny hut iş üstünde hyzmat etmek üçin tehnik hyzmat ediş toporlary döredilipdir. Şu jogapkärlik hemem gyzgalaňly mewsümde vilayetyň ýygnalýan hasyl meýdanlaryndan galla kabul ediş merkezlerini bökdönşüde daşamakda Mara awtolog önümçilik birleşiginiň beýleki awtolog kärhanalarynyň ýük awtologlarynyň şeýle-de hususy awtolog terişdeleriniň 2000 goly işlediler. Hormatly prezidentimiziň toprakdan bereketli hasyl öndürmekde özlerine ähli wagtlarda berýän kömek golluglarynyň ýerlikli peýdalanýan Mara vilayetynyň usat gallaçy daýhanlary şu ýyl watanymyzyň galla harmanyna 345 000 tonna guşgurtak ak buğday hasylyny goşmaklyga aýdyň maksat edinýärler. Şu mewsümde vilayetde ýygnalýan buğday hasylyny bökdönşüzi kabul etmek üçin galla kabul ediş nokatlarynyň 45-si döredilipdir. Şu zähmet bayramçylyk gününde vilayetyň medeniýet hemem sunat usatlarynyň aýdym saz, tans, bagşlar hemem folklor toporlarynyň ýerine ýetiren aýdymlardyr. Joşgulu tanslara gyzgyn garşy alyndy. Bu ýerde geçirilen tejribe okuwlarym netijeli häsiýete eýe boldy. Vilayetyň owa hojuluk toplumynyň edara kärhanalarynyň öndüren dürli azyk, çörek, gök, bagça, mewe önümleriniň bu ýerde gurulan giň sergisi azyk bolçulugynyň aýdyň alamaty bolup, däwra gatnaşanlarda aýratyn täsir galardy. Bu ýerde az wagtdan üstüne guşgursak ak buğday hasyly ýüklenen ýük awtologlaryň kerwani galla önümler kärhanasyna tarap ýoly düşdi. Üstü buğday ýükli awtologlar kerwani vilayet merkezi Mary şäherine gurulan Kaşan hemem Görkana binalyň gapdalyndan geçip Mary galla önümler kärhanasyna bardy. Şu ýylyň galla hasylynyň ilkinji tonalarynyň getirilmegi münasibetli ýürüýte däwra gurulup, ulu daýhan zähmetine goýulýan belend hormat
sarpanyň aýdyň alamatyny öwrüli. Welaýatyň medeniýet sunat usatlarynyň aýdym saly çykyşlaryna giň urun berildi. Ýerine ýetirilen aýdym salar joşguly tatlar welaýatyň bagtyar elatynyň hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarmyza hemem gahrman arkadagymyza bolan hoşallygynyň aýdyň alamaty bolup belentden belent ýaňlandy. Soňra dewra gatnaşan hormatly ýaşullar kärhanada saçaklarymyzyň rızkyl bereketi bolan ak buğdoýdan ýokur hili unyň öndürüşi bilen giňden tanışdylar. Welaýatda galla hasyl ýygnalan meýdanlarda badabat buğdoý samanynyň hymallara gyş döwrü üçin ätýaşlyk ot taýýarlamaklygy, ýerleri sürüp gök bakça ekinlerini ekmäge taýýarlamaklygy da gurumçylykly girişildi. Çäjiňde bereket Mary welaýatynyň ussat gallaçy daýhanlary.